Короче, salam dogonlar baryňyz. Salamu alaykum. Ahal Mari, Bayram Ali, Levap, Turkmenavat, Balkan, Turkmenbaşı, Krasnovodsk, Kemäňde. Krasnovegas. Menem okudum 10 ýyl 6-njy mektepde. Baryňyza salam muziki. Короче, diyecek bolýanym, men bir soragym bar. Inni YouTube kanaly sorag bilen dowam etdireliň. Interes, ýani gyzyklanjak zadym mı? Şonu maňa bir adam, bir oglan berdi. Şoň özünde de YouTube kanaly bar. 1 milyon sanagan patpisçi bar şol oglanyň. Ýöne on kimdigin soň aýtsak, ol soragyň jogaplaryny izarlaya. Men şoňa bir daha haýat etdim. Eger sorag diýsen patpisçikleň bilse diýdi. Men şolaň diýen zadyny etsek diýdi. Bir sany video döretjek diýdi. Özüne oň vertolyotny kamera hemme zat bar. Men soraglara seredip oturjak kommentariýalara diýdi. Berilýän jogaplary. Edil şonu ýalym size sorag. Başladyk diňläň. Короче, soragda bir sanak oglan kafe var ya, iyi içmeli. Kafe var ya, iyi içmeli olin, iyi içip, zakaz edip, iyi içip başlaya olin, anardan bir gıyır geliyadi. Afsanda xat veriya. O sorag orçça veriliya, ýöne men türkmençe berýän size, türkmençe bilse de bolýa diýdi. Xat veriya, şynniýa xaty diýe afsanda diýe, şo iyi içip oturan oglana berdiýa. Ýöne şol oglan niýe? Şol iyi içip oturan oglan niýe soragyň näni kagzak sorag diýe öz okamasyny dostlaryna okudyp jogabyny alsyn niýe. Bulam eltip berýä bolýa diýe, barýa dostlarynyň ýanyna kagzak katy okutýa soragy. Dostlarymyň okan soň men üýş ölmez gülmez edip urýarlar. Onsoň ölmez gülmez edip urup taşlap gidýärler. Bular turýarda haty ýene öz okany näme üçin urdular ka diýip. Durmuşda bir bolup geçýän zat ýaly edip ýa-da. Barýada goradjela milisiýalar okutýar. Mentlere ýani siziň diliňizde. Mentlere okutýar, mentlere men okuýardy 10 ýyllap bular turmaga basýarlar. Turmaga basan soňlar gelýär turmadan şo haty öz okuýar. Öz okan soň şol oglan özüni asýar. Şol hatyň içinde näme diýip ýazylydyr? Bileni 1 milyon patpisçikli YouTube kanalynyň eýesi. Biz şoňa maňa kömek edäý bir videoda diýdim bolýyn. Kömek ederdi. Eger sorag sen patpisçikleň bilse, nähili kömek eder. Sen bilen bile bir video çekilersiň, nesip bolsa, sen kanalyňa ýazarsyň aýratyn. Ýöne bilseler diýdi. Intäge sen men öňümden çykyp şonu bildim diýen ýok diýdi. Galanym siz bilen dogonjuklam. Bilseňiz, esasen Bayram Ali şäher. Salam, Krasnovegas, Krasnovodsk. Okan ýerim salam, ulalan ýerim. Galan aýtjakladymam ýok. Wepanäme diýip soraman. Gördüňiz, aşakda goýdum geçenki videomda wepaň näme bolany. Öz ýanyna türkler, ýani keleýin sikip bileme özün näme diýerler? Şon ýalak wepa bolandady. Özmem çaglaýanny. Men gaçamok, men aýlanyp gedýän. Çykan türkmenlerem salamlaşýan, surat öçýän diýe surat öçýän. Lukman gep ulumçylykda da. Düşünýäňizmi? Yani meňem bir wagtlar ýol kireýim ýokdy bilýärmi? Taksa bermäne-de. Şoň üçin hemişe psikołog edýän. Menem siz ýagary bolun. Dostum, doganlar. Men uluýyn sylaýan. Sag bol. Uluýyň beren maslahatlar üçin öz Bayram Ali oglanyň. Haýtam, saňa salam esasam. Ba, kän oglanlar. Spasiba hemmäňe. Maňa berýän maslahatyň üçin men diňleýän sizi. Liboýňyz bir zat gowy maslahat berseňiz, ýazsaňyz, men diňler, agam diýseňiz, agam diýip gürleşer. Kiçem bolsaň, jigim diýseň, jigim diýip gürleşer. Yani hiç açan ulumçylyk görkezmer. Sag bolun, soragyň jogabyny bilseňiz, ana şo diýişim ýalak. Spasiba diňläniňiz üçin. Sag bolun, ýene görüşýänçek.